Hemejane salam, men Altın. Habarsız galma gepleşiň 172-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölüm ilkinji gezek habarsız galma gepleşigini Jeytunursuz alyp barýar. Sebäbi Jeytunur Türkmenistandan. Eziz vatanım, yürek melhemi, çalyar dutarım, çalyar gülheni. Elektronik türbağına kaydıracağız. Çağrıl hami, garaşsız vatan. Ben az öýümde. Demäli salam Türkmenistandan dostlar. Onda näme dostlar, like basan bolsaňyz, menem täzelikleri başlajak. Bu hepde kliplerimizde Murat Öwüz we Söhbet Rozi bilen başlaýar. Nem üçün bedyan, öpdüğünün edyan. Ay nem üçün şeytan, sen oyununken şeytan. Yeni bir täze klip, owadynja aýlaradan galmaly giýje. Gel galmaly giýje, görüşeli tiýje, bolaly denece, biberilmaly giýje, galmaly giýje, özüm sakla tiýje. Yeni bir täze klip, Durdu'dan Aylanaly. Aylanaly, aylanaly gel giýjen yarımdan. Bar men yanımda. Aylanma sen, korkma sen hiç zaten men yanımda. Indi gelýär Halkaýdym Time Hemra Nuriyev Al Senem. Yeğilini ten giderdim yüzümün kumanay. Empo şagajymyza Aziza vokal bilen başlaýar. Jogap ber. Sana ya da yalan vada gördün mü? Sevdin mi beni ya da sada gördün mü? Sana bir söyün gidip bilirdi mi? Cevap ver. Bu aýdymy has köp ýaşlar halar täze ýüz fit Karvila. Sen üçün geçtim elime zaten. Sen bağlanyalı gözüme. Ağır gelir çıkarmak yattım. Yazdım ben alamadım. Inniki Empo çaýdym Mekan Atayev Gunçam. Bunçam ben sana aşık yar sana. Sevmeyi öğrettim duşup sen bana. Her günde ara dolap. Dostlar, gelin ýaşlyk döwrümizi ýatlaly. Ýazberdi Mahmudow bilen Azat Orazow Gowkarjan aýdymynyň remixini hödürläpdir. Dünyagin gödürken gel gödür seni söyleyen. Ancanım sana berýän aşık sana Gowkarjan. Akbar bilen oynayan baýullany gödürýän. Düşünersin bara zaman. Instagram täzeliklerini Azat Orazow öz sahypasynda prkolnyja video paýlaşypdyr. Sen yokka men badym. Men Azat del, men Mary. Bilmeýän ýok men adym. Seredýärler geňar. Soňsep. Entegim hereketim gaýtalan ýokuşdaýdy. Indi gelýär iň gowran şajyklarymyzyň biri, könülleri ýatla şajygymyzy Anuş Murat Durduýew Gaýgylanma. Belki yarım gül gerektir, anaysana gülümni. Belki yarım sev gerektir, anaysana sevimni. Atı ve gülün, sevgi gülün, ancıtmazdım bolmazdım. Senin bilen sürükle uğran aramı ümmedim. Kaygılanma canım, kaygılanma. Kaygılanma canım, kaygılanma. Yeni bir könüller ýatlaly Züleyha Kakaýewa şykka biledik. Dayar koşarda, bile
gelýäs tesirleri okumaly çağajamyda. İlkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Anna. Söhbet Jumayev aýdymy gowulypdyr. Söhbet çözýärler. Meje tamamaro bilen gepleşik haçan sawyrsızlyk bilen garaşýan işleriňizde üstünlük nesip bolsa bolar. Bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Gadam Maksadow. Tuğulimi altın gepleşiği köp wagtdan bäri gowalyp barýan işiňde üstünlük. Köp sağ olun. Yeni bir tesirimiz After Club. Salam dostlar, doganlar. Meje Tama kanalynyň agzybir işgärleri. Sizin alyp barýan işleriňizde uly üstünlükler arzu etýäris. Bravo, super, köp minnettar. Yeni bir tesirimiz Astan Annayev. Salam Rossiýadan hemmejaňyze malaces gowalyp barýaňyz. Ýöne şu altyn has gowalyp barýar, şu öz owadan ýaly sesim owadan birje sorag bersem altyn seniň nireli we näçinji ýyl mümkin bolsa aýdaýsaň men bilemok, bilesim geldi. Adım altın bilýänsiňiz, özüm Aşgabatdan ýylymy aýtmagam hökman dälmika diýen. Edith Çarif şeýle diýipdir. Prosto söz bilen beýan edip bolanok, görmesem yatyp bilemok, like goýmasam oňup bilemok, meje tamasız ýaşap bilemok, diňe öňe işiňizde üstünlük. Prosto super komentar ýazypsyň, köp sağ ol. Inni gelýär soňky tesirimize. Salih, menem komentarýam okasaňyz beýenerdim. Başyndan näre görüp gelýän sizi. Köp sağ olun görýäniňiz üçin. Şu edek gördük, okuduk. Ýene de ýazyň, ýene de okarys. Dostlar, şeýlelik bilen bölümmüziň soňuna geldik. Bölümi soňuna çenli görenleriňiz bar bolsa, öňünden köp sağ bolsun aýtgan. Instagram like goýmadyklar bar bolsa, like goýun, kanalymyza agza bolun. Onu näme dostlar, indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowja seredin. Hoş, sağ olun. Şop yap. Üstüne geç gittin ya. Bu tarafa çık gitse. O tarapy niýe açyk değil bile özüm oklaýmasam. Öz bilen söhbet Rozif bilen başlaýas. Ýöne bilen bolulay. Hawa vay yok. Meňem kellem gitdi. Vokal diye. Azize Vokal diýjek menne. Vokal diye. Fit diye. Fit? Aýtylacak mı? Fit mi? Fit. Hawa vay. Bu aýdymy has köp ýaşlar halar. Täze fit, täze yüz. Fit. Inni gelýär halkaýdym time. Ady näme daý? Kemran Nuriyev. Amerikan Atarif diýdiň. Azat Orazow, Gowherjan aýdymynyň remixi. O, Gowher aýdymy? Sorurdan şirinlemle. Orazow sahypasynda prikol video paylaşypdyr. Prikol nice video. Näme diýipdir? Paylaşypdyr. Ýatlaşajamyda. Ay! Nuş! Aman Durdiýew. Murat Durdiýew. Murat Durdiýew. Gaýgylanma, canım, gaýgylanma. Şika biledik. Şika biledik. Dan ýazyp bilersiňiz. Nämiş? Bayrak alla. Tamam. Bravo, super, köp minnettar. Super diýip. Men ýa gara özlüm, ýürüjüklüm. Iň kyn ýeri geldi.